Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme lekel hamdu kema yenbaghi li celali vechike ve li azimi sultanik. Ya zel arşil azim, ya zel celali vel ikram. Salli ve sellim ve barik ala abdike ve nurike imamil muttakin seyyidil murselin tacil enbiya şefi'ina mevlana Muhammedin nebiyyil ummiyil emin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmain. La es'elukum aleyhi ecra in ecriye illa ala rabbil alemin. Allahümme veffikni li beyani ma yahtacul hazirun ileyh ve ma yasluhu ahvalehum. İlahi ente maksuduna ve rizake matlubuna fe'atina kullena mehabbeteke ve ma'rifetek. Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Taala taat we ybadatlaryňyzy, haýyr dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutfu keremi bilen kabul edipde, iman ýöräp, abraý ýöräp, muhabbet ýöräp, bereket ýöräp, Beýik Allah Taala sizleri içerliňiz bilen, dünýeden geçerliňiz bilen, dost-ýarlaryňyz bilen we beýleki soňra diňlejekler hemmelerini dünýäňiz ahyratyňyz Allah Taala rahmat nazaryndan aýyrmasyn. Hazreti Jarir sahabalaň biri ol aýdýar, Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň mübärek huzuryna musulman bolmaga bardym diýýär. Ýa Rasulallah, ubaýi'uke alel islam, goluňdan tutjak musulman bolmadan çürim diýdim diýýär. Ubaýi'uke alel islam, goluňdan tutjak musulman bolmadan çürim. Gollaşjak diýipdir. Feşarate sallallahu aleyhi ve sellem aleyye ve nush ya ve nash li kulli muslim febayatuhu ala hada. Goluňdan tutaýyn diýipdir. Musulmançylyga sen inşallah girersiň diýipdir. Bäş wagt namazyňa gaýym durarsyň diýipdir. Malyň bolsa garyp doganyň haky zekatyň berersiň diýipdir. Ýene bir şert bar, boýun alsaň musulman bolmaly diýipdir. Ol şert näme? Şi tamam musulmanlara ýüregiňde gowluk bolsun diýip aýtsaň. Ýagny men bir musulmana zererim ýetirjek däldirin, başarsam-a haýrym ýetirjekdirin diýip, şi şerti-de boýun alsaň musulmançylygy kabul edeýin senden diýipdir. Hiç bir musulmana zererim ýetirmerin. Hiç bir musulmana zererim ýetirmerin. Başarsam haýrym ýetirerin diýip, şuny boýun almaly diýipdir. Ýüregiňden musulmana gowluk niýetiňde bolmaly tä ölinçäň şuny boýun almaly diýipdir. Bolýa diýdim diýe we musulman boldum şo şert bilen. Eý jemagatlar! Tamam üýşmeleklerde, tamam terbiýet berilýän ýerlerde, mederse okuwlarda. Wagyz-nesihat mejlislerde, saçagyň başynda oturyşyklarda, mollalar terbiýet berilýän ýerde, sofylar terbiýet berilýän ýerde we her bir ýerdeki musulmançylykdan, ynsançylykdan, adamkarçylykdan gürrüň berilse, Din musulmançylygynyň manasynyň biri şu gürrüňi terbiýet berilmeli. Şu üýşmeleklerde. Näme gürrüň? Häý oglum, häý gyzym, häý hemsaýa, äý doganjygym, äý mollajan, äý sofyjan, äý hajy däde, äý danyşgaga şyn ugrap barýan. Kärgerçilik etip duran, her işde bol, päliňde, ýüregiňde bir adama garalyk ýüregiňe almawör diýip terbiýet bermeli. Bu bir belli bir zat ki, ak zatdygy. Wah bir näçe ýerde belli däl. Ýerde diýsene. Şunda aýdyň şo terbiýet bereňizde Hudaý üçin ine men şu giň ýerde aýdyp otyryn. Din meýdanynda aýdylyp dur. Tarap gözüňe ýokmasa-da. Seň gözüňe ýokmany bilen Allaň nazaryndan gaçdygy däl ki. Seň jynyň almanyň menen Hudaýyň nazaryndan gaçdygy däl ki. Şuny ogul-gyzyňa, ýa şägirdiňe, ýa mollaňa, ýa sofyňa terbiýet ber-de aýt. Hudaýyň ýanynda honça sogap alarsyň. Ýa öz dost-dost otykaňyz, bir kargaň içinde, bir karhanaň içinde, bir danyşgaň içinde biri-biriňize aýdaňyzda, Jan dostum, tarap meň jynym almaýar diýip, oňa men bir ýerde içimi sowutjak bolsam, bu musulmançylyk dä diýmeli. Muny Allah söýmeýär diýmeli. Meň gözüme ýokmaýa diýip bir ýerde onuň-munuň ýanynda ýa ogrynça, ýa açyk ony ýamallap içiňi sowutmak musulmançylyk däl doganlar. Allah söýmeýär şuny. We şi men hiç kime yza berjek däl, hamana tarapy jynyň almaýanmyş, onda-da şoňa yza bermerin, şoň yzyndan biriniň ýanynda ýamallap içim sowutjak bolmaryn diýip päliňe alýaň-a, Şo bir ulukan sogap, şol bir ulukan dereje, şol bir ulukan makam saňa Hudaýyň ýanynda. Şo bir ulukan bir kürsi şo. Bir makamda oturmak da şo. Türkmen jynyň aldy diýe. Jynyň alýar ýa jynyň almaýar tarapy. Şony men kiçelt kiçeltmelidirin diýmeli-de. Şon o-da sen ýanak musulman bolmasa-da seň ýaryňça bardyr. Şaýat-da senden on esse artykmaç bolsun. O taý bilen biz işimiz ýok. Biz öz wezipemiz, öz musulmançylygymyzda birini kiçeltjek bolmasyzlykda. Salym ýürekli bolmak. Oňam şi terbiýet berilip aýdylanda ine şi kepde aýtmaly, ine şi mahal aýdyp durus. Hajy dädeler, gülala, jowan dostlar, bir adamlary geçipdir şu ummatyň içinde, şu musulmanlaryň içinde bir ynsanlary geçipdir. Ol it, ol sygyr, ol heýwana Yza bermeýänlikleri dursun-ha, ş agaç demir dagda tutanlaryny hormat bilen tutup, agaç demir dagda ýerde goýanlaryny ýuwaş goýýarmyşdyklar-da. Ş käsäni içip bolanlaryny oklamany özüni biedepçilik bilýärmişdikler-de. Jamadat diýilýär. Heýwan däl, aslan jany ýok. Indi bag bar ösýär diýjek. Bag däl, ýöne duran daş-da bolsa. Şu ýeriň özünde agaç-da ýatan bolsa, şony ýonanlarynda, şony kesenlerinde şony edep bilen, hormat bilen kesýärmişjikler-de. Ony inşallah işdä okap bererin. Ol işdä dersiň içinde açyk geler inşallah. Gowy adamlaň Hudaýyň ýanynda, Allanyň ýanynda makamly, yzzetli adamlaň alamaty şular. We kyýamat gününde-de hemme kişi halha görünjekdir. Mert boluň bu barada. Bu gowy-gowy jawan oglanlar size aýdýan. Men birniçe ýaşululary men öz gözüm bilen gördüm, elhamdülillah, olar-a dünýeden geçip gitdiler. Beter gowy adamdylar. Beter gowy adamdylar. Birine kän öwmeli däl, Hudaý her kimiň ýüregindäkini biler. Ýöne daşyndan görünýän ýagdaýlarda beter gowy adamdylar. Ak ýüreklidile. Yzasyzdylar. Bir neferi yza bermelidirin diýip dagy pällerinde batdy-da. Siz-de ulalygyňyzça şolardan boljak boluň. Ulalygyňça şolardan boluň. Ulalygyňça şolardan boljak boluň. Asmanda ýalpyllarsyňyz perişdeleň gözünde. Allanyň nazarynda gowy adam bolarsyňyz. We mahşer meýdanynda we kyýamat günde uly derejä ýetersiňiz. Gowy adamlar goý döräp dursun mydam. Gowy adamlar diýýäni ýüregi gowy, niýeti gowy, päli gowy. Ýaňy aýtdyk-da, öwürläp-öwürläp durmaýyn-da. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamyň derman sözüni aýdaýyn, oňam Hazreti Sa'dyň gürrüňine gireýdi.